Kana islami eşfaka ehlihi we huma li dini Muhammedin cebelani asfahuma akvahuma ahşahuma etqahuma fis-sirri wal-i'lani esnahuma ezkahuma a'lahuma awfahuma fil-wezni war-rujhani. Eger öýüň içinde bir zenana, bir gelin bir ýerinden narahatçylyk bar bolsa, ýa kellesi agyrýarmyş, ýa dişi agyrýarmyş, ýa howasy ýokmyş-da, ohm äri-de soraýar, näme bolýar saňa diýse, o belli-de, äri ony tanyýar-da, şoň bolup durşundan howasy ýokdugy belli, tutuk howasy. Ýo, maňa hiç zat bolanak diýip şony aýtmasa, günäkär bolýar-da. Näme diýip aýtmaýa? Şoňa aýt, şoňa aýtmaýa-da. Iki gün, üç gün, dört gün ýa bir hepde soňram aýtýa, aý meň dişim agyrýardy diýip. Aý meň kelläm agyrýardy diýip. Tarapyň içini ýakyp ezýet berýä, zalym-da şol adam. Baý pahyr daşyndan aýlanýa, näme bolýa saňa aýt-da diýýä. Ýo maňa zat bolanak diýýä, belli allap dur özde. Enemiz hezreti Aişa we äleme rahmet bolan Muhammed Resulullah aleýhissalatu wesselam gözde turandan aýtdy, kelläm agyrýar diýipdir. Resulullah aleýhissalam aýtdy, meň-de kelläm agyrýar diýipdir. Aýdylýar-da içeriň bolsa. Ýaň gürrüň geçdi. Dosuň gelse aýtsaň işgäli ýok. Soramana gelen adama aýtsaň işgäli ýok. Soramana gelýän adam bir merizden ezafa zat soramaly däl. Ol juda gürrüň, ol özbaşyna gürrüň. Ýöne naşükürlik dämişdikda. Emme öýüň öz içindäki öýüň içindäki adama hökmän aýtmaly. Delili näme aýtman goýýa. Iki gün geçýä, üç gün geçýä, bäş gün geçýä. Bir ogul ýa bir gyz ene dädesi aýtýa wah jan ogul näme bolýa saňa diýä. Ýo maňa zat bolanak diýä. Belli bir zat bar aýtmaýa. Mydam narahat buruljyp otyr öýüň guşesinde. Şo oturan adam derdi ba, özi-de zalym-da, günäkär şol. Birehm adam şo. Hudaýyň ýanynda ýakasy tutulýar şol. Ol enesi, ol dädesi, o äri, o heleýi ýüregi ýanyp barýar, şuňa bir zat bolýar, aýdanakda. Ýa aýt-da näme bolýar saňa diýýär, aýtmaýar-da. Indi muny terbiýe bermeli öýde. Öýüň içinde bir kelläň agyrysa ýa bir oňmaz ýagdaýyň bar bolsa, adamyňa aýt diýmeli. Saňa ýüregi awuýan adama aýt diýmeli. Ýa ene-ataňa aýt ogul diýmeli. Ýa ine şejiret üýşmeliklerde terbiýet edip aýdylmaly ýagdaý daşy. Birniçe günden soňram ýa aýtýa ýa aýtmaýa. Mydam içinde narahatçylyk galýada. Hatda şu mahal il-günüň içinde özi bir dert daşy zindigili dargamadan çürim. Ohm zenana şeýdenseň telafi etjek bolsaňam ärde şeýtýä, ýa mydam narahatçylyk bolýar. Bir hepde, iki hepde ýa bir aý, iki aý soňram aýtýa, oň gaýtam öňküden beter ýüregi wah şo muga aýdagada dik galýa. Ohm indi şu mahal eý jemaatlar, bir zenana ýa bir är derdi narahatçylygy barda näme diýip aýtmaýa şony? Her muşkil bolsun-ha. Delili näme aýtmaýar? Iki delili bar aýtmaýanlygynyň. Hamana bir zenana ýa är-de parh etmeýär-de. Narahatçylygy bar, kellesi agryýar ýa başga bir muşkili bar, aýdarsaň boljak özi-de. Aýtmaýar, iki delil sebepli aýtmaýar. Bir aýtmaýanlyga bir öz ýanyndan şol kellesi agyrýan ýa dişi agyrýan öz ýanyndan özi hesap etýär, şu ärimiň elinden zad-a geljek däl, ondan çürim aýtmaýyn diýýär. Ýa şi zenanamyň elinden zat geljek däl diýýär, ondan çürim aýdyp ýörmäýin diýýär. Ine bu bir iştiba. Elinden zat gelmese-de pikirini rahat etmeden çürim aýtmaly bolar ahym. Gaýta aýdaýyn, şu äriň, şu zenanaň elinden zat geljek-dä. Emme seň şeriki zendigiň, öýüň içinde ýaşap ýören är bolansoň, heleý bolansoň, ene-ata bolansoň, elinden zat gelmese-de, şony rahat etmeden çürim aýdylmaly bolar. Din gürrüň şi. Allaň buýrugynyň, Resulullaň buýrugynyň etegindäki edep-terbiýetlerdendir, jemagatlar. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam näme diýýär? Emere aleýhissalatu wesselam bi haddişşifari we en tuara minel behaim. Rawahu Ibn Maje wel Beýhaki. Pygamberimiz aýtýar, malyň damagyny çaljak bolsaň, pyçagyňy malyň gözüniň alnynda kesgir etme, şoň içi ýanmasyn diýýär. Gabatda kesgir et diýýär. Şoň ýüregi ýanmasyn diýýär malyň. Şu ady näme şu ýagdaýyň? Allaň beraberine, Allaň mahluklarynyň beraberine edepli bolmak-da, terbiýetli bolmak, giň bolmak, hakylly bolmak, ynsanyýet ýüze çykarmak. Gaýta aýdaýyn, malyň damagyny çaljak bolsaň, pyçagyň kesgir edeňde, igä çekeňde, daşa kakaňda pyçagy malyň gözüniň alnyna çekme, beýriräkde çek diýýär. Malyň ýüregi agyrmasyn diýýär. Heýwana şeýtdirip Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam rahm edip, rahmet edip, ummatyna ders aýdyp otyr. Är-heleýiň arasynda näme bolmalygyny. Ogul-gyz ene-ataň arasynda näjire bolmalygyny. Rähim we rähmet ýörimeden çüri. Aý elinden zat gelmeýär. Gelmese gelmen, tarapy rahat etmeli. Ýene bir aýtmaýanlygynyň delili, iki delili bar. Ýa elinden zat gelmeýär diýýär. Ikilenji aýtmaýanlygynyň delili, asyl adam hesap edenok öz zenanasyny ýa ärini ýa ene-atasyny. Bi ondan-da beter biderek uly günädir. Tekepbirlik etýär-de. Ärzeş kaýyl bolanak şoň ýüregi ýanýanlygyna. Yhtyram goýanak tarapa. Ýagny şu kellesi agyryp duran adam, howasy ýok adam, hamana adamsy aýtýar-da näme bolýar saňa diýip ýa zenanasy, a sen şoň kefine ähmiýet berenakda. Aý aýyrsana diýip aýdýar. Allaň ýanynda gaty günäkär bolar. Tekepbirlik etmeli däl. Çe zenana bolsun, çe är bolsun, çe ene-ata bolsun, çe ogul-gyz bolsun. Bu bir dogry tekepbirlik, Hudaý muny söýýän däldir. Allaň dininde iň akylsyz terin, sada aýdaýyn, iň akmak terin adam tekepbirlik adam, tekepbirlik etýän adamdyr. Hususan özüniň içerisine. Näme diýip ony tahkir etmeli? Her hal nikah ba äri şoň. Akyt ba nikah ba zenanysy şoň. Ehtiram goýmaly. Enata ehtiram goýmaly. Ogul gyza ehtiram goýmaly we doganlara da ehtiram goýmaly. Aýt näme bolýar diýse, şo şony rahat etmezden üçin aýdyp goýbermeli. Tekepbirlik etmeli däl-la. Ulamalaryň biri aýdýar, Ra'aytu fit tawaf rajulan Bir adamy men Mekgede hajda kam bir adam gördüm diýýär. Kaş derman gürrüňler Owala bitin türkmen doganlara, ondan soňram bitin älem jami-i beşeriýetde ýaşap ýören adamlaryň gulagyna barsaýdy-da. Mana, ders, zindigiň ýollary-ha bu gürrüňler. Ýaşamaň gürrüňleri. Nur gürrüňleri bular. Bir alymlaň biri aýdýar, Hajydakam bul aýtýan gürrüň bol, 500 ýyl, 600 ýyl, 700 ýyl mundan ozal geçen gürrüň, emme her zamanda ýörüp beren gürrüňlerden. Aý, gadym gürrüň däl-la. Näme diýip, bir zat kanun bolsa, ol kyýamata çenli ýörüp durýar. Şon ol bir bername ki Allah goýupdyr ony. Ony ýykyp bolmaýar. Çyragy ra ki izet, Çeragy ra ki izet ber furuzet, Her an ki puf kunet rişeş besuzet. Hudaýyň ýakyp goýan çyrasyny söndürjek adam öz göz-gaşy ýanar. Çyragyny ki Hak ýandyrdy goýdy, Any kim püf diýdi sakgal köýdi. Hudaýyň ýakyp goýan çyrasyny söndürjek adam öz göz-gaşy ýanar, hyt galar. Hudaýyň-da goýan bernamasynyň biri, her kim tekepbirlik etse basym zelil bolýar-da. Indi mysalyny gözläň. Bir beýik alymlaň biri aýdýar, men hajydadym. Haja giden adamlar dikkat edip, hajydadym diýýär. Käbäň daşyndan tawaf edip durduk diýýär. Bu uly millet, uly musulmanlar Käbäň daşyndan aýlanyp dur-da. Emma bir adam bardy, özüniň gudratyna, şöwketine daýanyp, öňünden iki-üç däne hadym goýup, geçe gelen adamlary, öňündäki adamlary itikleşdirip, özüne ýol açdyrdardy diýýär. Hajyda bir adamy gördüm. Öňünde iki-üç nefer adam durup, biz öňküsi ýyl hajydakak, Minäden daş atmana Jemerata barýakak men-de gözüm bilen gördüm şo jür adamlary. Şu öňünden çykan heleý erkek ony tutup zyňýardy. Bäş-alty neferi rahat geçsin diýip, tä daş atmana barýança. Hudaý o tekepbirlikden saklasyn. Oňa ol adamy gördüm, heý öňündäki adamlary itikleşdirip, ýykyşdyryp, şuňa ýol açýar diler. Emma zaman durmaýar, zaman aýlanýar. Bilbiller hüjüm eden howaly baglar. Bilbiller hüjüm eden howaly baglar. Bilbil senden geçer, fagan eglenmez. Ýagyşly, ýagmyrly, ümürli daglar. Magtymguly şan aýtýar. Ýagyşly, ýagmyrly, ümürli daglar. Siller senden gider, duman eglenmez. Hemişe ýalpyldap durarmyka diýmesin. Mäkäm dersdir kepleýäne we eşidýänlere. Ýagyşly, ýagmyrly, ümürli daglar, owadan-owadan daglar, siller senden gider, duman eglenmez. Mydamlyk durmaýar. Zaman eglendi, ol adamy gördüm, sümme ra'aýtuhu ba'de zalike bimuddet ala jesri Bagdad, ala zülleti wal inkisar, ala sual. Ol Käbede adamlary itikledip duran adam Bagdadyň köprüsiniň üstünde adamlaryň depeläp duran adamsy bolupdyr. Horlanypdyr, gara kir bolup ýatyrdy diýip. Bagdadyň köprüsde adamlaryň bir şu zamanda-da has adamlaryň bir sadaja aýtsak bir bükgürip, gyýafa alyp bir owadan-owadan şumal parkly ýanyk Bir özüni gowy görýän adamlaryň barýan ýerimiş. Şolaň içinde bir horlanyp depelenip ýatanmyş. Baryp gözledim, bir tanyş görünýär bi. Görsem o hajyda Käbäň döwreginde adamlary itikledip duran adam. Näme boldy saňa diýdim. Fekale li inni tekebbertu fi mawdi'in yetewaza'un nasu fih. Febtelani Allahu azza we jelle bizzulli fi mawdi'in yetereffa'un nasu fih. Onda aýtdy, Adamlaň pespäl bolmaly ýerinde, adam hemme ýerde pespäl bolmaly ki, emma o taýy hem Käbe bar we hem musulmanlary itiklemek we itiklemesizlik ýagdaýy bar. Ýuwaşja açykdan türkmen malaý maslahat diýýär, adamlaň ýagdaýy bilen aýlanyp durmaly ýerde, Pespäl bolmaly ýerde tekepbirlik etdim. Indi haý kyýafa almaly ýerde, özümi kökezmeli ýerde Allah meni ýere sokdy diýipdir. Gaýta aýdaýyn. Pespäl bolmaly ýerde özüme nämmika diýdim. Haý bir tada owadan bolup gezmeli ýerde Allah meni depeletip goýdy diýipdir. Geliň indi içeriň gürrüňine. Äriň beraberine, heleýiniň beraberine, oglan-uşagy doganlarynyň we beýleki musulmanlarynyň doganlarynyň beraberine. Tekepbirlik edip, indi ýaňky gürrüň içeriň gürrüňdi-de, näme bolýanlygyny aýtmany, mydam öýde narahat-da. Şo zenana ýa şo är, ýa şo oglan ýa gyz, mydam narahat, öýüň içindäki adamyň ýa heleýiň bagryny ýakyp gezip, hiç aýdanak-da tekepbirlik edip. Ýok, ol aýtmaly. Ol bir hökmän aýdylmaly ýagdaý. Ýene aýdaýyn, enemiz hezreti Aýşanyň özi, Ýa Resulullah, kelläm agyrýar diýipdir. Resulullah aleýhissalatu äleme rahmat, tamam pygamberleň täji. Bel ana we ra'seh. Men kelläm seň kelläňden beter agyrýar diýipdir. Ine pespälçilik şi. Ine zindigiň ýoly şi. Ine mana şi. Ine musulmanlaryň eşitmeli gürrüňi şi. Ýaradan Alla ýaşaýşyňyzy edep, terbiýet, yrsgal, iman baýlyk, emniýetden doly.